Hormatly dinleyijiler. Baş Aman Murşudow sunuwda elemini Türkmen halk aýdymdalylarynyň muştoklarynyň aradyny olaryň belli bolsa, onuň soňky ýyllaryň dowamyny döredin. Täze aýdymlary, sazlary, halk sazlarynyň esasyny täze nişan hemde ýerine ýetiren aýdymlary milli sunuwatynda öz goşundurmuşdy. Halk köpçüligini dinlemäge höwes süretdi. Şol sebäplen dinleýijileriň isleglerini göz tutup, Baş Aman Murşudowyň ýerine ýetirmegine ýönetim konsert taýýarlandy. Bu konsertde orkestryň aýdymlary bilen birlikde ýeni efire çykmadyk aýdymlar we sazlar hem goşuldy. Sadi Aman Murşudowyňky. Sözleri Salih Aýdowyňky. Moskwa. Sazanlarlygy diýerler Ýolaman Nuriýew bilen Baýgül Mämmedow. Şehir koynunda madam bakar Gültem her gül her teher Lale natim matkavam Kremelen kışlılar Başı asmanı doyar Döşün orden dileyer Kahramanım matkavam Cana canım matkavam Tağatlanı yan talip Defnet kişişe gelip Kutluya boyuna bülüp Şıkraşanım attıvam Günde günden beslenir Şadomanlar teplenir Mihmanlar heveslenir Mehribanım matkuvam, cana canım matkuvam Harakatlık direği, dot eden bir direği O neston yüreği, fenni kanım matkuvam Dünyada bol mal tayım Bakın eslemem zayım Sen benim günüm ayım Cana canım matkuvam Mehribanım matkuvam Sen benim günüm ayım Cana canım matkuvam Mehribanım matkuvam